Daşary ýurtlarda wagtlança işleýän ýa-da ýaşaýan ýurtdaşlaryň pensiýalary sebäbi bilmeýän ýagdaýda saklanýar diýip Mibagül Umarowa öz başyna geleni gürrüň berdi. Men Çerçew şäheri ýaşaýjysy 10 ýyldan bäri pensiýa alyp ýören pensiýamy noýabr aýynda doňdurypdyrlar. Sebäbi nämemiş? Ýurtdaşynda bolanlara pensiýa bermeli dämiş. Doňduruldy. Prokuraturanyň çıkaran karary bar. Immigrasiýa tarapdan ýurtdaşynda diýip näme edipdirler. Gepin kysgasy bu spisik bar o ýerde. Ýene noýabr aýyndan bäri maňa meňzeş näçe bir adam nämeden däldir. Näme üçin men zaslуженный pensiýa men istesem ýurtdaşynda bolsam alyp bilerin. Men pensiýamy näme üçin kapatmaga haklary bar. Men şonu aňlamadym. Şoň üçin aýtjak zadym, bundan soň dymp oturmaly däl. Her kim öz hakyny, hukugyny sorasyn, ýazsyn kommentariýalarda. Men şunu bütün dünýä duýsun diýip habarlary berýän. Pensiýalary sebäpsiz ýere beklenen adamlaryň hak talap etmeginiň ýzyňdan gizlin belgeler arkaly öýlerine prokuraturadan jaň edýäs diýip pensiýa çykanlaryň daşary ýurtda ýaşaýan ýerlerini we näme bilen meşgullanýandygyny soraýarmyşlar. Soňam prokuratura işgärleri şu daşary ýurtdaky işlenleriň öýüne gizli nomerlerden jaň edýärlerde ýzyndakylary haýwat atyp näme sonra tutýarlar. Nerede ýaşap ýören, näme edip ýören, näme iş, näme diýä, ýa olara näme kim näme edende. 50-60 ýaşyndan geçen erkek bilen aýal ýurtdaşynda näme etsin. Şoň üçin aýtjak zadym, kanun ýok ýerde, adalat ýok ýerde hiç bir zat işlen ýok. Şu kanun bilýän adam adyny, familiýasyny aýtmadan, kabinet nomerini aýtmadan, telefonuny açyp gürleşmeden ýa kabinetine çağırmadan, paveska iýermeden oň ýaly gürrüň etmene haky ýok. Bu ýerde ildeşimiziň görrüňlerinden şeýle soraglar ortaga çykýar. Näme üçin bir ýurdun prokurory telefon belgesini gizläp jaň edýär? Näme üçin bu iş bilen degişli gurama däl-de prokuratura gyzyklanýar diýilen soraglara jogap gözlemek gerekli. Emma pensiýanyň ýurtdaşyndakylara berilmeýänliginiň sebäbine gelsek, içeride ýeterli mukdarda manat dolanşugy bolmanlygy üçin özü gelmese pensiýasyny berip bilemzok diýilen bir kanun düzgüni girizmeli bolýarlar diýip şol puwdoň işgärlerinden biri belläp geçdi.